Lay la lay la lay lay. Kartoşkalar. Ýagşy ýagşy oýna oýna. Oyna oyna adamlar oyna. Biz aýdym tökempdir hem-de barýas oýnap. DJ normalny däl o. DJ normalny däl o. Eý, Kortabip seň adyň näme? Oýnaňaka sen Kortabip. Benim adym Kerim. Kerim gowmy dost? Janyň sagmy? Işler güýçler gowmy? Hudaý şükür baýlyk. Oýna oýna. Goýaý DJ normal. Sarja, sarja gowy hem goý, sarja. Eý, Sary sary. ýagdaýy gowy dä şu gün. Näme diýip, nä, içi gitýärmi? İçi gidýärmi? Gaçyra bir o. Çykaýyn bir mı? Men gelýän. Azize sen oynayacak değil mi? Näme diýýäň? Gel Sen be. oyna. Birinji alsaň oýnarsyň Sarim. Günde bir Eýranly nirden Bolýar, tapýaň? bolýar. Näme diýýäň? Sen oynayacak değil mi diye. Sen kim? Adyň näme? Salam aleyküm. Sarılı. Olmaya da öyle. Erbetde. Gowmy özüňe? Şükür da. Adyň näme? Ihlas adım. Ihlas. Okaýaňmy, işleýäňmi, nirde sen? Okayan Nijni Novgorod'da. Pozdrawlaýu. Sağ ol. Sen ne okuyan mı? Sen mi işleyen mi ya? Ay tüveleme tüveleme bolgay. Ben bilýän. Yhlas agzym bir Näme diýýäňiz-aý? Kime? Yo, Sarymyz zähmetkeş diýen men diýen, öwýän na. Bolgay bolgay agam.